Milli parlamentin yol başçy Etiopiya Federativ Demokratik Respublikasynyň Türkmenistanaky adaty naşyrgy dowlat ýerli ilçetini döwlet başçylarynyň adyna jogapkärlik wezipä bellenilmegi bilen gotlap, iki ýurdun arasyndaky dostlukly özara bähwitli gatnaşyklary berkitmek boýunça alyp barjak atylyşyny üstünlikleri arzu etdi. Mähärli kabul edilenligi üçin hoşallyk bildirip, elçi Etiopiýanyň ýol başçylarynyň hormaty prezidentimide iýberen mähärli salamyny we iň gowy arzularyny getirdi. Häzirki döwürde döwlet başçylarynyň parasatly ýol başçylygyna garaşsyz beýtarap Türkmenistan halkara hyzmatdaşlygy, ykdysady gülle ötüşe gönükdirilen özgertmeler siýasatini üstünlikli durmuşa geçirge. Ähli derejede parahatçylyk, durnuklyk we abadançylyk binýadyny berkitmek boýunça döwletimiziň öňe sürýän dörüjlük başlangyçlarynyň möhüm ähmiýetine aýratyn öňe çekildi. Töhbetleşligiň dowamyny ilçe Türkmenistanyň içer siýasaty we dünýäniň ähli gyzyklanma bildirgen döwletleri, şol sany Afrika ikliminiň ýurtlary bilen özara wehwitli hyzmatdaşlygy ösdürmäge gönükdirilen daşar siýasatynyň esasy ugrulary barada gurrun berildi. Türkmen Etiopiýa hyzmatdaşlygynyň mümkinçilikleri barada pikir alşmalaryň çäklerini söwda, ykdysady we medeni insanperwer ulgamlar eler tötülýän ugrulary hökmüne kesitlenildi. İlçe şeýleken meclisiň düzümi we alyp barýan işi, döwlet başçylarynyň durmuşa geçirgen demokratik özgertmeleriniň hukuk binýadyny öpçün etmekde eýeleýän orny bilenem tanışdyryldy.